Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Salam Sapar aga. Sizem hoş gördük. Köpden bäri gepleşigem edemzok. Hawa, köpden bäri ep-esli wagt boldy. Men-ä ekrana-da çykamok biraz. Hawa. Gripledik diýelimi ýa kowidledik diýelimi? Hawa. Täze görnüşleri bilen tanyşdyk. Adyna-da näme diýýärler? P harpy bilen başlaýar. Nämäň adyna? Covidiň täze ady bar. Hä. Flirt. Covid bilen flirtowat etdim men. Hä, şeýlemi? Dogry. Bu gün biz bir şu wagtky global bir nime tema barada gürrüň edeli diýip sizi şu gün çagyrdym. Ine bu temamyz Geldi Kärizowyň ýaňky 8 ýyllap göreşen bir ýeňip ýeňiş gazanan bir hadysasy da diýeli, ýeňişi diýelimi. Bu 8 ýyllap ýaňky göreşen ýaňky bulaň nemesi bar. Hmm, alyp baran göreşi bar. Bular bütün e, türkmen e, milleti üçin, türkmenistanlylar üçin gaty bir e, görelleli bir aýtmaly zatlaryň birimikä diýen sebäbi bu ýerde bunuň aňyrsynda bir ullakan bir zat ýatyr. Şuny bir halka düşündireli diýen sebäbi Bu ýeňiş intäk türkmen halkynyň taryhynda bolmadykmyka diýýän. Men-ä intäk eşitmedim. Siz eger eşiden bolsaňyz şu hakda bir gürrüň berseňiz hemem bunuň wajypdygy, bunuň aňyrsynda nämeler ýatyr, ine şular barada aýdyp berseňiz diýýän. Belki halka neme düşünmez, düşünişmezlik bar halkyň arasynda-da. Onça pul alan bolsa, onda onça puly hä ogurlap, ýygnap goýandyr ol bir ýerde diýip, şoň ýaly zat gürleýärler-de, gaty gülkünç zatlar aýdýarlar. O puluň şonça ýyllap üstüne ösenligi, ol materialny ýaňky uşşerbler bar, ýetirilen saglygy, ýitiren saglygy, bularyň hemmesini her günküsini hasap edýärler. O taýda ýylky däl-de, her gününi hasap edýär. Türmede oturan günleri, çeken jebirleri, onuň at ogrusy diýip alan ady, şol mertebäni basgylanany, şol mertebäni türkmeniň, Türkmenistan döwletiniň yzyna gaýtaryp berenligi hakynda ine şol kagyzy ekranda goýdy-da, indi biz şo barada gürrüň edeli diýýän, halka azajyk bir giňişräk aýdyp berseňiz. Bolýar, bolýar. Sag bol, Olýa. Men senem gutlapsyň, seň gutlaşyň diňledim. Gutlagyňy menem şondan neme etdim, eşitdim. Edil şo wagtlar kowid bilen aldym berdim söweşdedim men. O neme etmäle, reaksiýa görkezmäle ýagdaýym bolmady. Özüm otpuskadadym başga ýurt daşynda. O düýn öýe geldik. Kowidden iň soňky dermanymyzy düýn içdik diýen ýalyk şeýleräk indi normalny oturyp gürläp o çöregi dem edip bilýäs. Bolmasa gaty aljyratdy. Nemeräk ekeni. Ýidrony diýýärlermi bortlar? Ne şondanrak ekeni. Bu zatlar hiç geçdigi, geçen zat geçýär. O gelini, geldi, gelini, Ýuliýany ikisinem çyn ýürekden gutlaýan. Göripligimiz, bilmedim göripligim ýa ýok, ýöne biraz gysgançlyk o döreýär. Ony gizläp oturmaly däl, ýöne o-da bir otricatelnyý neme-de däl, ýa gowy neme-de. Men ýaňky töhmet aşagynda galan adamlaň ýüregine, nemesine nähilek täsir edýänini bilýän-dä şu töhmet diýlen zadyň. Bu töhmet medeniýeti türkmende bir gaty ornaşan, o-da hemmejesine däl, ýörite bir gatlak bar ekeni. Şu töhmetler indi özüm edil gelliňki ýalak, belki-de stažym gelliňkiden köpräk bolmagy mümkin, töhmediň her tüýtlüginden neme etdim, şulary öwrenmeli boldum. Şu töhmet medeniýetiniň daşaýjylary bar-da. Şular kimler, nirelerden gelýär, nädip gelýär, näme iş üçin edýärler. Ýöne temamyz bu gün o däl, biz o zatlary soň, soň kän gürrüň ederis bulaň hemme ýeriniň sepini açarys. Ýöne Geldiň göreşiniň soňy netijeli gutarmasyny gutlaýan. Çyn ýürekden gutlaýan. Bu şeýle bir ullakandygyny ýeke ol pul möçberiň nemesinden hem däldir. Pul puldur. Ýöne bu uly pul bolansoň, bunu uly pulam ýörite edendirler. Sebäbi uly pul bolsa alyp bolýandyr. Ýaňky pul çözmese uly pul çözer diýýär. Uly pul çözmese ondanam ulusy çözer diýýär. O şeýle bir düzgün bardyr. Indi 7 milliard diýmek gaty ullakan summadyr. Şoň bir, bir bölejigini bereňde, ýaňky Türkmenistanyň bir ýerde gymylýan ýurt daşynda aktiwi bar bolsa üstüne çöküp bilýärler-de. Şeýdibem alýarlar. Garaklaryna basyp şakyr-şakyr edip alýarlar. Onam bine Geldi bilýändir, adwokatlar bilýändir, ol bilmese maslahat berer. Şuny söke-söke, söke-söke alynjagyny men uly ynamym bar. Bu şeýle-de bor. Ýöne Buň bir iki ýoly bar. Indi ýoluna geleli. Biri ýa türkmen döwleti bir normalny döwlet ýalak utulanyny bilip oňa şolar ýalak günäni subut edipdirler. Töle diýip neme ederler. Bularam adam ýalak tölär. Bu bir warianty. Ikinji warianty tölemeseler ýa-da men gyzymam şular ýalak nemede utdy-da. Şo nemede şol bir edara ýöne ýa materialnyý uşerb nemesi geçenokdy-da o taýda. On-on bäş müňmi, 20-30 müňmi men şu wagt ýadymda düşenok. Adwokatlara berlen puluň ýarpam däl-de. Ýöne Türkmenistana-da iberilendirler, olar töleýän neme diýen neme ýok, piňne-de däller. Şu öňki edişleri ýalak şeýle bolýar-da. Hawa, ýöne uly pulla muny beýdip bilmeýärler. Indi bular bilmezek trend, görmedik trend bolarlar. Şu adam temany üýtgetjek bolýandyrlar, gündemi. Şuny gündeme çykarmajak bolýandyrlar, şu meseläni. Syn etseň, bulaň hemme oýunlaryny biz gaty içden bilýäs-de. Bulary özümiz ýetişdiren ýalak köpüsine. Indiki etjek bir on göçümli öňünden tanabam bolýar köpüsini. Şoň üçin ildeşlerimize dön düşünmesi üçin gürrüň bereli. Ine, Türkmenistanda bir kleptokratiýa bardygyny hemme zat diňe ýasal ýol bilen bolmaýandygyny hemme kişi bilýär, dünýä bilýär. Indi gelin gazanan summasy kiçi summa däl, 7 milliard, ol gaty uly summadyr. Şuny toparlamak üçin Gurbangulyň daşary ýurtda hasabynda şonça pul bolmazlygy mümkin. Owa, buny näderler? Ne, türkmen guýrukly diýeli. O ýa proishoždeniýesi, nemesi türkmen bolan biznes ýa-da mal, pul aktiw eýeleri ýurt daşyndakylaryň hemmejesiniň nemesine arest geler. Birden geler hemmejesine. Hawa, onnoň içinde muny nädip gazandyň diýlen bir kanunlary bardyr. Her döwletiň özüne görä şeýleräk nemeleri bardyr. Şony subut edip bilmedikleriň hemmejesiniň puly ýaňky hasaba geçer. Şeýdibem ýygnarlar. Bir ýygyna ýyl, iki ýyl, üç ýyl ol hiç nemesi ýok bular, howlukmazlar. Sebäbi ony organizowat etjegem uly pul garşylygynda organizowat edýän professional nemeler bolýar-da. Ne bu puly şeýdip alarlar. Alynjagynyň nemesiniň hiç nemesi ýok. Ýöne Berdimuhamedow üçin bundan hem agyr erbet habar bar-da. Indi Berdimuhamedow kim? Resmi şeýle seredeňde Türkmenistanyň prezidenti, biri öňki prezidenti, ikinjisi o-da Berdimuhamedow, täze prezidenti, ýa kagyzda görünýäni. Ýa Türkmenistanyň kommunist näme, demokrat partiýasy ýalak-da kagyzyň üstünde demokratiýa-da Türkmenistan. Bulaň prezidentligem şoňa meňzeşiräk şeýle. Olaram wezipesine gelende ýaňky konstitusiýanyň üstünde ellerini goýup kasam içendirler. Owa, şonda näme diýýär? Men şu konstitusiýa wepaly boljak. Owa, şu halkyň nemesinde, hyzmatynda boljak diýip, o kasamyny diňläp görersiňiz. O konstitusiýanam okap görersiňiz. Konstitusiýada näme diýilýär? Indi konstitusiýa geçmäkäm men ýaňky ýuridler hemmejesini bilmeli bir sözlemi, jümlesi ýa-da pikiri bardyr. Ýaňky konstitusiýa primogo deýstwiýa diýilýär-de. Ýaňky göni göni hereket edýän bir kanun. Ýagny konstitusiýanyň içindäki sözlemleň iki manysam ýokdur. Iki manysy. Ýa eýle, ýa beýle diýip iki ýana çekiljek nemeleri, düşünjeleri çenli içinden arassalanandyr. Ondan konstitusiýada näme ýazylýan bolsa, şo durmuşa geçýändir. Şo taýda adamlaň haky-hukugy ýazylan bolsa, o adamlar, ynsanlar ýa-da ýaşaýjylar, konstitusiýanyň aşagyndaky ýaşap ýören adamlar konstitusion suda arz edýän, edip bilýändirler. Şo taýda näme diýlen bolsa, maňa mysal üçin ýaş 15-20 ýaşyndaky oglanjyk men bilim almak Konstitusion hukugym bar diýýär-de. Konstitusiýada ýazylan ýaşlar, çagalar bilim alma hukugy bardyr. Men bilim alma hukugymy ýoldaş prezident ýa-da ýoldaş sudýa ýa-da ýoldaş milisiýa kim bolsa, o kim nämäni çäklendirýän bolsa, göni arza ýazýar-da. Şu arza-da göni jogap berilmelidir. Ertire goýdum, wagtymyz bolmady, muny başga biri seretmeli. Ýok. Konstitusiýanyň garanty bellidir, prezidentdir. Onuň başga garantysy ýokdur. Şo jogap bermeýän bolsa, diýmek, ýagny konstitusiýany bozan adam hökmündedir. Ondan indi iň önemli ýeri geldiň ähli dünýä subut eden zady ýagny birinjiden töhmet atylandygy, ikinjiden malynyň üstüne çökülendigi, o üstüne çöken adamyňam göni prezidentdigini malynam gasp etdi diýilýär-de, eline geçirdi diýýär prezident. Şony halkara iň ýokary gurluş Birleşen Milletler han hakyndaky nemesi karar çykarýar-da. Şu taýda bir zat belläp geçeýin. Sözüňizi böleýin. Bu taýda Berdimuhamedowyň ady ne derejede garalanýar, dünýä derejesinde, ine şony aýdyp geçeýin diýdim. O garalanan hiç şu karar çykan günden Berdimuhamedow ýaňky istifa etmeli diýýär-de. Ýaňky işinden aýrylmaly. Şuny işinden aýyrmaýan gurluşlar bardyr. Ýa-da şuny gollajak şu karardan soň hemmejesi, ýaňky konstitusiýany depelän adamlar ýa-da gurluşlar nemesine girýär. O konstitusiýany kim kontrol edýär? Şu wagt ýokary süýt diýilýändir. Ýokary süýt günäkärdir. O esger Türkmenistanyň konstitusion nemesini gurluşyny goraýan esger ortadadyr. O esger şuny eşidip reaksiýa görkezmese süýdüň öňüne gitmelidir. Ýa bu ýa konstitusiýanyň nämedigini şularyň hiç biriniň öň düşünmeýänligi muňa orsça terminologiýasy bardyr. Prawowoý nigilizm diýilýändir. Hukugy körlük hukuk körlügi ýa-da hukuk nadanlygy. Bu bir näme türkmençe göni terjimesi ýok. Muny nähili terjime edeňde-de şeýleräk bolýandyr. Ýöne o wezipeler, adyny agzaýan wezipelerimiz bar. Prezident diýdik. Türkmenistanyň esgerleri diýdik. Ýa-da prokuraturasy, ýokary süýdi. Bu zatlary hökman şekilde bilmeleri gerek nemede. Ne indi seredip oturarys, göreris, ne wagt görkezer. Berdimuhamedow arzasyny berip, hem-ä tölemelidir, gitjek ýeri ýokdur. Hemem ýaňky wezipäni tabşyrmalydyr. Sebäbi bir il illeşiň, watandaşyň malyny çökmäge prezidentiň haky ýok. Bu bir. Ikinjiden töhmet atmaly haky ýok. Gaýtam şu zatlardan prezident goramaly. Ýa pişige ýa jiger ynanlar ýalak bolýar-da bolmasa. O türmä-de basdy üstesine. Hawa. Indi şolaň reaksiýasy nähilek bolýandygyny görmeli. Ony wagt görkezer. Ýöne buny gündeme salmajak bolup, gündeme başga üýtgeşik üýtgeşik temalar saljak bolup başlarlar. Ya buluň ýaňky 30 ýyl görüp gelýän zatlarymyz munuň 70 ýylyndan azda kände bilýär. Ýa nädip gorajaklarynam bilemok. Entäk ýeke Türkmenistanda ýa Orta Aziýada däl bu postsowet nemesinde belki-de ilkinji nememikän diýýän. Hodorkowskiň nemesi geçýärdi, o-da bir 5 milliardmy näme şondalyk nemedi. O taýda ýöne aksionerler kändi-de, daşary ýurt aksionerler. Ýöne gelin aty gymmat ekeni. Şeý diýeli. Awa Sapar aga bir atyň bahasy milliondanam geçýär-ä. Owa, at bar, at bardyr. Ruhadan däldir, ýöne türkmen atlarynyň gymmatdygyny dünýä bilýär. Ýöne buny biz bir şeýle giriş nemesi ýalak şeýdeli, gül neme. Bu bir gaty gyzykly temadyr. Biz ol ýeke bu pully görnüşi däl, ýöne şu jenaýaty eden gurluş bar-da. Ýa töhmet medeniýeti göterilýän bir gatlak bar Türkmenistanda. Olar ýörite bir tire ýalakdyr. Onçuk bu taýflar diýýärse, bular türkmeniň şol Bulgakowyň Şarikowlary tipinde bolmaly-da. Bularyň hemmesi gaty bellidir. Biz ýuwaş-ýuwaş bularyň atlaryny ekrana berip başladyk-da. Myratberdi Sopyýewinden Myrat Garryýewine çenli, Onjuk Musaýewine çenli. Onjuk Musaýewler. gaty kändir. Ýöne olaň hemmesi bir jemgyýete zelelli diýme-de belki-de ýalňyşrak bolmagy mümkin, ýöne ýaňky propaganda neme üçin ýetişdirilen adamyň sany gaty kände. Şoň 70 prosenti gowy položitel ýöne 30 prosenti erbet diýeňde-de şu 30 prosenti ägirt uly kän neme bolýar-da. Bulara sowet döwründe ýörite ady bardy. Boýtsy ideologiçeskogo fronta diýip. Bular kimler? Ideologiýa bilen meşgul bolýan gazet, žurnal işgärleri, ýazyjylar, pozujular, men žurnalist, men näme edebiýatçy, men kritik, näme diýenler hemmejesi şol ideologik frontuň esgerleri. Indi döwür üýtgedi. Sowet Soýuzy ýykyldy. Jedel edip ýören adamam ýok. Oňa subut etme bir zerurlygam ýok. Sowet Soýuzynyň ýykylandygyny dünýede türkmenden başga bilmeýän adam ýok. Türkmen bilenok eken. Oňa bu ýykylan bolsa, bu syýasy sistemasam çökdi diýmek. Bu ykdysady sistemam çökdi diýmek şeýlemi? Bu hukuk ýa-da kanun demesem çökdi. Ondan şo nemelerde ýa wezipelerini ýerine ýetirip ýören nemeler bar-da. Olaryň funksiýalary üýtgemeli. Ýöne bu zatlar bolmasy üçin ilki bilen adamlar öz taryhy bilen, geçmişi bilen ýüzleşmeli. Hünäriňde-de şeýle bolýandyr. Ýüzleşmeseň, sen şo hünäri dowam edip gelýäň diýmek-de. Ondan ýaňky bir zada düşüniň. Eger postsowet nemäň içinde toplumlaň, respublikalaň, döwletleriň diýeli, ýa taryh bilen ýüzleşme meselesi gün tertibine çykmaýan bolsa, syýasy reforma gün tertibine çykmaýan bolsa, ykdysady reforma gün tertibine çykmaýan bolsa, ondan kanun reformalar gün tertibine çykmaýan bolsalar, biliň ki, ýurduňyz entägem duşmanyň elindedir. Bu başga nemesi bolýan däldir, düşündirişi ýokdur başga. Muny ýok eýledi, gowy adamdy, erbet adamdy, ýok. Ol ýaňky adyny aýdan agza sistemalarymyz bar, Sowet Soýuzynda. Ýok bolup gitdi. Ondan soň hemme zat täzeden gurulmaly. Sen eýýäm täze döwlet, o bir. Ikinjiden, sen başga bir sistemaň içinde ýaşap, işläp ýören bir düzgüniň içindediň. Sowet Soýuzy planowy ekonomikaň içinde. O ýok. Diýmek, bazar ykdysadyýeti bolmaly. Şeýlemi? Ony konstitusiýada ýazýar. Siz bazar ykdysadyýetine geçmek baradaky bilgini mekdeplerde, ýokary okuw jaýlarynda Türkmenistanda 30 ýylda okadylýan ýeri barmy? Ýokdur. Sesiňiz üýtgedi. Hawa, häzir maňa jaň edýärler. Bagyşlaň. Ana düzeldi. Hawa, näme? Okudylan ýeri ýokdur. O näme üçin diýlen sorag çykýandyr. Ýa syýasy reformaň nämedigini o şu güne çenli nämedigini bilýän adamam ýok eken. Gaty geňdir. Diýmek, öňki sistema dowam edip gelýär. Ne? Şulaň öňki sistemany dowam edip gelýäniniň düýp sebäbi ýaňky Türkmenistanda hasam mälimdir. Ýaňky ýurduň başynda Kommunistik partiýanyň birinji sekretary galdy. Şeýlemi? Düýn birinji sekretardy, bu gün prezident adyny aldy. Bir Ondan ýaňky kommunistik partiýa bardy. O bir günde demokratik partiýa boldy. Oň başyna kim geçdi? Institut marksizma, leninizma rektory Onjuk Musaýew geçdi. Bular bir günde nädip üýtgäp bilýärler? O diýlen soraglar orta çykýar. Ýöne bulaň synpy duşmanlary bardyr. Ne, synpy duşmanlary kim? Ýaňky agzan zatlarymyz bar. Ykdysady reforma etjek bolýanlar, şulaň synpy duşmanydyr. O syýasy reforma etjek bolýanlar, şulaň synpy duşmanydyr. Hukuk reformasyny etjek bolýanlar şulaň synpy duşmanydyr. Ýöne duşman däl. Synp duşmany. Ol ýaňky ýöne bir ýigreneniň, gowy göreniň däl-de, bir synp duşmany. Ýaňky oň watan söýen, watan üçin göreşen adamlara basmaçy diýilýän bolsa, eýlekilere terrorist ýa ogry diýdiler-de. Bu wagt ine şonda alak. 30 ýyl onuň halkam dünýänem alak gezdiler-de. Şu halk maslahatyny alyp görüň. Öňki ýaňky partiýaň sýezleri bardy. 22-nji sýez, 25-nji sýez. KPSS-iň sýezleri 27-ä çenli gitdi-de. Şonda hasam beter Brežnew döwründäki nemelere seretseňiz, edil şu wagtky halk maslahaty ýalakdyr. Ýöne halk maslahatyny biraz milli neme öwür diýlip, ýa Guwançuk Musaýewe neme berlendir. O millilik nähili neme etmeli? Oň içiniň mazmuny öňem ýok, indem bolmaly däl. Mazmun ýa fasadynda bolmaly. Telpek, don, ak gyňaç, sakgally adam. Şolar ýalak. Çapak çal diýlende çapak çalmaly. Ýaşasyn prezidentimiz diýende hemme kişi agzybirlikçe gygyrmaly. O ýa duşmandan at tutulanda daşlap öldürmelidik gygyrmaly. Bolsa şeýdip gygyrýarlar. Ýöne bu zatlaryň hemmesi sahnadyr. Munam dünýäni aldamak üçin, halky aldamak üçin edýärler. Bu hem-ä ýalan, hemem duzakdyr. Özem türkmeniň ykbalynyň pelek ýeri ine şujagaz ýerde oturandyr. Şoňam düýp nemesi ýaňky ideologiýa frontuň gahrymanlary bardyr. Owunjyk Mutaýewler. Beýleki nemeler. Olara şo urşuň gahrymanlary ýa-da söweşçileri şu günem diýmelidir. Sebäbi ýaňky öz kärleri bilen, geçmişleri bilen 30 ýylda ýüzleşen ýok. Heý eşidip bildiň bir žurnalistden men sowet döwründe bize şular ýaly propaganda etdirmäge mejbur edýärdiler. Biz şondan tersine neme etdik diýip. Ýok. O diýmek ýa nemäňizi üýtgedipsiňiz daşky deriňizi, postunyňyzy ýa-da maskaňyzy üýtgedip o neme edip ýör. Men entäk ýeke bir žurnalistiň öz geçmişi bilen ýüzleşen nemesini göremogam, eşidemogam, o hereketlerinden hem duýamok. Ana, şolar şulaň işgärleri. Ol men KGB işleýän agent näme diýip gygyryşyp aýlanyp ýörme. O siziň agent bolmagyňyzam gerek däldir. Siziň şo köne ýaşaýyş nemäňiz ýeterlidir. Ine şular. Ne geldi ýalak, biz ýalak adamlara töhmet baryny atyp, ýa ony kow edip 30 ýyl bunu öwrenip ýörüs-de. Ýaňky gatlak bar, ellerine tema berýärler. Ýazyjy, şahyr, näme bolsa, biri aýdym aýdyp ýatandyr, beýlekisem nemeler ýazýandyr. Şul adam erbet bolmaly. Sebäbi biziň synpy duşmanymyz syýasy reform etjek bolýar. Ýa-da hukuk nemesinde reform etjek bolýar. Biziň 50 müňden gowrak ýetişen adamlarymyzy şular gyrdylar. Ogulnur. Bu az zat däldir. Onçuk Musaýewlaň eden zady şu. Ýöne ol bir samsyjak bir adam çirkilýär diýip geçibermeli däldir. Şol üstüne hüjüm edilýän adamlar şularyň synpy duşmany. Ýöne duşman däl. Men bolmasa näme zat edipdirin? 30 ýyllap şu derejede bir duşman bolar ýaly. Ýa ogurlyk gözleýän bolsaňyz, ýa aeroporta baryň, ne şoň bahasy näçe milliard bolsa, şonça milliard ogurlyk. Özem görmez ýalagam däl, kiçikki zat däl. Ýa-da ýa prezident köşgüni alaýyň. Prezident köşgi näçe milliarda million durýan bolsa, 100% ogurlyk diýilýändir şo. Sebäbi hökümetiň olar ýalak deme ne serişdesi bar, ne nemesi bar. Hökümetiň puly bolýan däldir, şonam bilen. Pul halkyňkydyr. Halkyň salgytlaryndan ýygnalýan pula döwletiň puly diýilýändir. Ony her bir gelen, geçen islendik ýerine sowup ýör bolýan zat däl. Ýa-da şu wagt bir şäher gurup ýör. Hökümetiň pulunyň bolmaýanyndan bilenoklar-da. Ýa şu ýa-da prawowoý nigilizmiň içine girýän zatlar şu zat. Näme soragyň bolsa neme deýin ben giriş hökmünde. Bu zatlar düşünjek bilemok düşünikli boldum bolmadym. Ýok gaty gowy düşündirdiňiz. Jikme-jik çeýnäp-çeýnäp gowy edip düşündirdiňiz. Indi şu ýerde bizem 40 munda ýetipdir-de. Wagtymyzam azrak. Şoň üçin bu gepleşigi gysgarak tutup şu ýerde tamamlasak, soň ýene dowam edibermeli borus. Sebäbi buň yzy kän diýdiňiz-de. Hawa, men şu taýda bir Kän suw götererdi. Hawa, gepleşik gutarmanka bir neme aýtjak zadym bar. Ýaňky Geldi Kärizow bu hökümet diýlip ýaňky goşa dyrnak içindäki hökümediň näderejede hökümetdigini, bu hökümediň terror topardygyny aç-açan subut edip berdi. Terror topardygyny. Ony biz dilli aýdanymyz bilenem olar özüni terror hasap edenoklar. Ýöne şol çykarylan karara görä Geldi Kärizow şu zatlaryň öz başyndan geçen zatlarynyň ählisiniň töhmetdigini, çeken jebirlerine çenli şol hökümet diýip özüni atlandyrýanyň bu emläginiň üstüne çökendigini terrorçylyk ýoly bilen, oňa başgaça reketizm diýilýär, reketýorlyk, reketýorlyk ýoly bilen çökendigini arassa subut edip berdi. Bul diňe birinjisi. Şu türkmeniň taryhynda meniň bilýänim birinji sapar bolan waka. Şolaryň terrordygyny, şolaryň reketýordygyny arassa bütin dünýä aýan edip berdi. Indi şoňa-da men berekella diýýän. Indi göreli bakaly bu terror topar, terror hökümet soňy nähili boljak, soň nähili hereket etjek. Çarpynarlar, urunarlar, biz eýle däl, beýle däl. Diýen ýaly, ýaňky siziň aýdyşyňyz ýaly temalary başga ýana sowarlar. Halkyň ünsüni sowjak bolarlar. Ýene bir zat oýlap taparlar. Garaz, üns şu taýdan aýrylyp, başga ýana geçer ýaly. Oňa-da halkdan seresap bolmaklaryny e, duýdurasymyz gelýär. Aýdyberiň. Ýa diýme, bu temany sypdyrmaly däldir. Ýa şu tema Berdimuhamedowyň tagtdan çekilmesi diýmekdir. Ene. Tagtda ýaňky garakçy, töhmetçi, reketör oturyp bilmeýär. Olaryň ýeri türme. Şony neme edeli, halkyň etmeli zady şol. Temanyň öwüşginleri, ýoly, nemesi kän. Muny kän-kän entäk gürrüň etmeli. Ýöne gündemden düşündirme, düşürmeli däl. Ildeşlerimden hem haýyş şu. Bor Olýa, gutaraýaly. Hawa, bir minut wagtymyz galdy, gutaralyň onda. Sag boluň. Olýa, sag boluň. Sag boluň, saglykda görşeliň. Hawa, sag boluň watandaşlar, hemmäňiz sag oturyň.